Bes, adamym täwil almaýar. Innän-a, aslym bizi zenanasy hesap edenak. Şol zenandyr eşitdirin. Hudy Kurany Kerimde şo zenanalara we hemmämize mysal edip Hudaý Taala aýtýar. Daraballahu meselen lillezine amenu imraate Firaun. Firaun diýip bir adam geçipdir. Ramsese dowam. Rupaýy ýady. Ramses. Firaun kafir bolup, men Hudaý diýip aýtypdyr bir gün. Gowy dikkat ediň musulman doganlar. Zenanasy kim? Zenanasy Asiýe. Bir men Hudaý diýip ýören kafir, zenanasy musulman. Aýa Asiýe. Adamsy şo hetde men Hudaý diýip aýdypdyr. Hiý, biziň aralamyzda bir är barmykam Firown ýanak teleke diýeli, nauzubilla, ýokdur. Her jire pasyk teleke zenanasyny täwil almaýan-da bolsa Firownça ýokdur. Gahary gelip başyna Firown ýanak bar diýamasyn, öz dininden çykarmasyn o zenana. Firownça ýok. Bu bir belli zat. Hatda ahyr Asiýany ýerde ýatyryp, tagtaň üstünde goýup el-aýagyna çüý kakan adam Firown diýen adam. Gyzgyn sandyga oklan adam. Ýylan içýanyň arasyna oklan adam. Asiýa zeýrenmändir. Asiýa näme bolupdyr? Jennetde Serwer-u serdary alem Pygambarymyzyň zenanasy bolýar. Derejä bak! Näme diýip özümizi aldaýas? Näme diýip ynsan ike, musulman ike jennetiň içinde uçup gezmeli? Entek günäler bilen mübtela bolup, ýeriň ýüzünde hapa garyşyp, biderek bolup dünýeden öz näjele ömrümizi geçirmeli? Asiýe pygambaryň zenanasy boljak. Heý bi dereje näme musulman doganlar? Pygambaryň zenanasy, Jibril perişdeden makamy uly. Tamam kainatyň serweri. Seýýidi ewwelin we ahyrin. Tamam öwliýalaň pygamberleň täji. Pygamberimiziň zenanasy boljak Asiýa jennetiň içinde. Öz erzişimiz ýatdan çykarmaýlyň. Öz izzetimiz bar, gadasetimiz bar, teberrikligimiz bar. Bir azajyk, azajyk bir kynçylygy tähemmül edip bilmäni. Birimi dünýä hem pitaýy, behişdiň içi däl ki, jennetiň içi däl ki pitaýy. Keýpçilik, imanyň içinde keýpçilik bardyr. Bir wagtda bu gürrüňe repti ýok, ýöne bir ders almaly gürrüň. Pygamberimiz bir jeňe Hezreti Ali Murtaza razyýallahu anhuň doganyny iberipdir. Ady näme? Ja'far. Ja'far ibn Abi Talib, eşitýänsiňiz adyny. Ja'fara-da aýdypdyr. Perçem falanyň elinde bolmaly diýipdir, baýdak. Bir wagt o şehit bolsa, o hem sen alarsyň diýipdir ikilenji. Pygambarymyzyň özi o jeňe gitmändir. Gowy hawasyňyzy jem ediň. Bular jeňe gitýärler. Ýaňky perçem berlen, baýdak berlen şehit bolýar. Indi perçem kimiň eline düşmeli? Jafaryň eline düşmeli. Jafaryň eline düşýär. Jafaryň sag elindemişdik perçem. Sag elini kafirler kesýärler urşup barşlaryna. Jafar yslamyň perçemini gaçyrmajak bolup çep elini alýar. Çep elini alanda çep elini kesýärler. Eziz dinimiziň perçemini gaçyrmajak bolup gujaklap gursagynda saklaýar. Gursagynda saklap dukada muny urup şehit edýärler. Pygamberimiz-de şo jeňde ýokmuşdyk. Minberi getirýär. Ola häzir öwrülip gelen akla-ha. Pygamberimiz daşdan gözi bilen görüp duranmyşdyk. Pygamberimiz sahabalaryny üýşürip, Wellezî nefsî biýedihi, Eý, sahabalam! Allah Tagalaň azamaty bilen men kasam içýän diýipdir. Ja'fer Teýýary men gözüm menen gördüm, Hezreti Alyň dogany Ja'feri deslap sagaly kesildi we perçemi çep eline aldy. Men görüp durdum diýipdir. Oham çep elinde kesdile, oham gursagynda saklady. We gursagynda saklanda-da ony öldürdiler, şehit boldy. Allah Teala bilen kasam içýän. jennetiň içinde iki ganatyň bilen uçup beren Jafary men gözüm bilen gördüm diýipdir. Laqad ra'aytu Ja'far ibn Abi Talib yatiru bi janahayn abdalahumullahu makana yadayh. Iki el kesilensoň Hudaý Taala Ja'fara iki däne ganat berdi. Ganatynyň tenine gan bulaşyglytdy. Şehitliginiň alamatyndan çürim. Ferişdeler bilen uçup gezip bätdi jennetiň içinde. Iki eliniň ýerine iki ganat berdi diýipdir. Pygamberimiz ant içip aýdan kebş. Hulasa, bäş gün biwefaň içinde Aý men kynçylygy göterip bilemak, men tähemmül edip bilemak. Aý adamym men falan etýä, aý meň zenanam falan etýä. Jennetiň içi däldir bu taý. Pygambarymyz gözi bilen gören zady and içip aýdyp duka, Hudaýa köp şükür hemmämiz imanymyz bar. Pygambaryň aýdan kefi hiç wagtda aldamaýar. Şu oturyşygymyzy ynanyşymdan-da beter pygambaryň aýdan kefine ynanýan. Şaýat şu oturyşygym meň gözüm aldaýan bolsun. Emma pygambaryň kefi aldamaýar. Gat'an imanym bar. Şu oturyşygymyzdan-da beter men pygambaryň kefine ynanýan. Şon pygambar hiç wagt aldamaýar. Meň gözüm şaýat aldasyn. Wagtyky Jafary jennetiň içinde uçup berenligini görenden soňram öz teberrikligimiz, öz gadasetimiz, öz izzetimiz, öz şerefimiz, öz heýsiýetimiz, ol izzeti ki Allah Taala bize beripdir, näme diýip ýadymyzdan çykarmaly. Ol Asiýe Firawnyň zenanasy, pygambaryň zenanasy bolmady. Hudaýa bir dereje näme? Bes, şeýtany güldürmäýliň. Ol lakgyllap otyr beýle. Aý falan, aý falan, jamy äwerä, bir zat öwerä, adamyň falan, seň falan! Gülüp otyr, o teberrikligi-de gaçdy we iki dünýäňi-de owarrasy edip goýdy.